39-njy. Jelese, Dersi Hadisi Zadut Talibinden, Nahmaduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek sözünde El kebairu el işraku billah Tebareke ve Teala Günah kebire Allah tebarek we taalaga şirk getirmeklik diýdi. We şu arada öz türkmen iliň arasynda bir siri şuň hakynda şubahatlary, zatlary orta oklapdyrlar. Gerekli ki şu zatlar näme etsin? Açyklansyn. Öten agşamky jelesäň iri. Şun şu jelesäň hakynda şoň hakynda şu wagt üç jelese bäri men gürrüň berip durun. Gürrüň nämäň üstünde? Alladan gaýryn çagyrýarlar. Öwlüýä pirlere, zatlara sygynýarlar. Wagty ki şolara aýdylanda şeýle-şeýle, şu Isaýyla-da Isa aleyhisselam çagyrýar. Musewile Uzeýr aleyhisselam çagyrýarmyş. We şoňa meňzeş wagt Budaýyla Budany çagyrýar. Rama Kereşna bara hem Hindustany çagyryp gelipýär. We şolar-da şolam çagyrylýar diýip-de şu meselämi açyklamadan üçin bir mysal duraňda, derrew näme diýýärler? Ola Elah bilip, ma'bud bilip çagyrýarlarmyşdyk diýýär. Biz Elahy ma'bud bilemzak diýýär. Bi geçen hepde, geçen iki jelesede şony gürrüň boldy. Ki bagan aý Elahy ma'bud bileňde bir zat Elahy ma'bud bolýarmy ýa ýa ýok şol Elahy ma'budyň mana hasatyny hem birine berseň, o-da Elahy ma'bud bolýar ýa bolmaýany hakynda gürrüň geçdi. Emma indi gürrüň şunuň üstünde, bulardan ýene bir aýtýan gürrüň bar. Olar diýýär ewliýalary, Isa aleýhissalamy, Ozer aleýhissalamy, olar diýýär ybadat etýärlemişdik diýýär. Biz ybadat edemzok. Onsoň şu tada şu gije şoň üstüne gürrüň. Aýa sen hetmin bir zada sen ybadat diýmelimi ta şu ybadat bolsun? Ýa ýok şu seň etýän işiňe şerigat ybadat diýenden soňra sen haýsy bir niýet bilen etseň-de şol ybadat bolýar ýa. Nälekem Reddul Muhtarda Hanefi mezhebiň muteber kitaby Behrur Raýykda bir bap bar Kitabus Sowmunda Babun Nadr ellezî ýekau lil emwat diýipdir. Nezr etmeklik ölülerden çirim diýipdir. Ştada Allama Şami rahmetullahi aleyh bilen Sahib Behrur Raýyk bir sada musulman ki ulumy diniden habary ýok. Nezr diýerler näme bolýar, o näme bolýar, bu näme bolýar? Şuň gürrüňini getiripdir ki barýa öwülýalaň gabrynyň ýanyna hazir bolýar diýipdir. Osam şony çagyrmandyr, eý falany, eý falany, eý falany, eger meň ýitiren, ýitiren zadym bar, şo tapylasa, ýa merizime meň şefa berilasa, falan edilasa, men saňa nedir etýän şu adamany goýun öldürmeklige, falan etmeklige. Hudaý üçin öldüren zady ýok. Şondan çürim nedir etýär. Şo biziň öz aramyzda näme Behwetdin atadan çürim. Behwetdin ataň ýoluna, danışman kakaň ýoluna diýär-a, şondan çürim nedir etýär. Indi biziň türkmen ilimizde penja desat ulamalar şu forum teýfe fekrileri bar, şu forum mara hem zähmetler çekýärler. Türkmen ili her näme diýsin, her bir iş etsin, garaz şerigaty şoňa görä dogrulamalylar. Şolaň aýtýany ýalňyş diýmeli. Şolaň etýänine telek diýmeli. Şolaň etýänine egri diýmeli. Garaz şolaň etýänini towjih etmeli mular. Emma şerigat dili biler diýipdir. Nahnu nahkum biz-zawahir, biz şuň daşyna görä hökm etmeli. We sen bir zady gaýtarjak bolsaň, şuň öwünden gaçmaklyk gerek. We sen bir zat telekä barjak bolsaň, şuň öwünden gaçmaklyk gerek. Allama Şami rahmetullahi aleýh ştada, wagtyky şol am adam barýar gabryň başyna we gabryň eýesini çagyryp gygyrandan soňra, şo tada sen men palan zadym tapylsa, palan zadym maňa hem merizim şefa berilse, men saňa nezr etýän diýip aýdanda, ştada şuň etýän işi batylun we haramun diýipdir. Hem şuň eden işi batyl zat we hem haram zatçy diýýär. O näme diýip batyl we haram bolmaly? Onda diýýär, ştada şu diýýär, Ennehu nezere li mahlukin diýýär. Şu bir mahluga nezr etdi şu diýýär. Behwetdiýär, taň ýoluna. Allanyň ýoluna diýip sen nezr etmeli. Ýa Allah men oglan serbazdan gelse seň ýoluňa gurbanlyk oldur. Seň ýoluňa tokly öldürjek, sadaka berjek. Ýa Allah meň falan muşkilim hal bolsa, sen sen razy bolsun diýip seň ýoluňa senden çürim, men marahym falanyň falan muşkilini falan bir million pul berjek hem fark etmeýär. Eýni şu suratynda hem falan muşkilim ýa Allah hal bolsun diýeňde, ýa Allah senden çürim seň ýoluňa diýip nezr etýärsiň, eýni şu suratynda bu am musulman-da barypdyr, Gabryň başyna, gabryň eýesini çagyrypdyr, Palan zadymy ýitirdim, şu ýitiren zadym tapylasa, merizim şypa berilasa, näme etjek? Onda diýýär, saňa şoňa, şu ölä nezr etýän. Men seň ýoluňa nezr etýän. Senden çüým nezr etýän. Allama Şami rahmetullahi aleyh batylun we haramun. Şu edişi batyl zat, haram zatçy diýip. O näme diýip? Ennehu nezr li mahlukin. Şu diýen mahluga nezr etdi diýýär. We nezr lil mahluk la yejuzu. Mahluga nezr etmek dogry däl diýýär. O näme diýip? Li'ennehu ibadetun diýipdir. Ybadat şu diýýär. Wal ibadatu la takunu li mahlukin. Ybadat mahlukdan üçin bolmaýar. Ybadat kimden üçin bolýar? Halykdan üçin bolýar. Şu nezr etmekligiň özi bir ybadat şu diýýär. Özünde ybadat diýenleri Sen marahym haýsy bir zatlar ki has Allah Taaladan üçin bolýan bolsa, şerigat şoňa ybadat diýen bolsa, şoňa ybadat diýmek bolýar. Indi sen ştada bolsa bir adam iki gabryň başyna baryp, eý falany, eý falany, şony şol elah de bilenak. Şony şol mabud de bilenak. Şoňa sygynyp da batanak oşa zada. Şoňa nezr edipdir oşa zada bilýäňmi? Oşany elahy mabud bilmek ýa bilmezligi şerigatyň hokmy şoňsuna waky bolar ki näme? Şu diýä, näme digil diýä. Nezr edipdir diýä, nezr-de ybadat bolýa. Öwlüýa, öwlüýallaga kim elah diýip etigady bar, kim mabud diýip etigady bar, kim şony ybadat etmeli diýä, kim şony elah bilýä. Beýle bir zat ýok arada. Ozam şo taýdan şu taýda şuny aýdyp dur, ki şeýle bir musulmanyň eden işi näme, ybadatçy diýipdir. Ondan soňra ýene diýýär. Wakale ennehu in zanne. Eger şol gabryň başyna baryp gygyran adam eger şi gümän ýagyny bolsa ki ennel meýiti ýetesarrafu fil umur dun Allahi Teala şu ölen adam şu älem jahanda meň ýitirem tapmaklyga işim.